Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman finansy ministrliginiň guramagyny inäniň we çağanyň saglygyny goraş ylmy klinik merkezini Birleşik Milletler Guramasynyň çağalar gadnasy bilen bilelikde çağanyň irki ötüşi we irki goşulşma ýörelgesi boýunça çağalar goraman halkara güni münasibetli ylmy amaly maksat geçirildi. Maksadyň esasy maksady biziň geljeğimiz bolan ýaş nesillerimiziň irki ötüşiniň sağlaşykly ösmegini döwlet tarapyndan edilýän işler, meýilnamalaryň geçirilýän çäreler barda boldy. Masagada ýurdumyz boýunça Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäçalar himat bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň hasabyna bejergi alan çağajyklar we olaryň ine atalarynyň gatnaşmagy aýratyn öwüşgün berdi. Bu çağalary Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň adyndan bayramçylyk sowgatlar goşurly. Maslahata gatnaşyjylar bagtyar çağalyk ugruny edýän aladylar üçin Gahrman Arkadamyda we Arkadal Gahrman ferdarymyzy alkyş aýtdylar. Çağlar gorumun halkara güni münasibetli Saglyk goraş we derman finansy ministrliginiň UNESCO-nyň ýurdumyzdaky wekilhanasy bilen bilelikde Bilim, İçeri işler ministrlikleriniň Bedenteri we sport baradaky döwlet komitetiniň Aşgabat şäher häkimliginiň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Wenanlar guramasynyň siýasy partiýalaryň ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çağlar merkezleriniň guramagyna geçirilen çäreler ýokary ruh bilen össendi. Diýarymyzda durmuşy geçirilýän giň möşürli çäreler ýaş nesilleriň kemme taraplarynyn we sağlaşykly ötüşine gönükdirilýär. Munyň özi Gahrman Arkadamyň başyna başlan, häzirki döwürde hormatly prezidentimiň keskitden wezipleriniň esasyny düzýän, kemme taraplaryn bilimli, ruhtaýdan baý, berk bedenli, watanymyzyň mundan beýlegem gülläp ösmegine münasip goşunt goşmagy ukuyuply ýaşlary kemaly getirmek hakyna edilýän işleriň aýdyň netijelerdir.